Taktiktik kız. Angeme. Çıгарmanın avtori Abdülhamid Matisakov. Angemeni okugan, ün goştapabı joluşturgan Ernest Kıyas. He balam, purunzany alıp berçi. Jayma-jay çiýbar kıtşymynyň jöntögüne gol soýlatgan Narbay çaldyn baýlanşda oturgan kızga aýtgan salamy da oşo. İzdegeni goluna urunbay, çöntögün aňtar teňter kılgan çal kıýlada boyun tüzüp, gözönöktün kırına öbök artdy da şirin örüktün daneginde gözlerin irmeglegen kızga sonurkayt. Tiktegeni kızık, jymşyk gözlerin gadap tura beret. Uşul jarık kabak kız aga alıstağı bir borun gaýsy jaktandır tap, sagыныç küsögen dilderin goşçuday tuýla beret. Günden güngü aga içe eljirep, kızım dep jakındagany da oşondan. Poçta tüýüne jagaşkan eki gabat üýdün bosogosun atтай, özünün ılık tamına girgende. Hem mümkün, kadada jürgen oğlum da uşunday tamda jaşar dep, özünce çeşmelep koyçu. Anan çekesi nımşıp çıgat. Jyly uçuraşçu kızdın jumuşka çık jönömötün, gelip jürüp bilip kalgan. Adaşbayt. Jumaga gelgende baş bakmay, uğlu meden oşol günü süýleşmöy adat tapgan. Aýtsa aýtpasa, tigi tow arasынан 50 çakırım jol jürüp, rayondun borboruna at tezegin gurgatpay, kattaganga çaması da çak. Baýlanışçy kızda aga gönüp bütdi. Juma günü eleňdep, eşik tarapga gylçaktap tınçy jok oturat. Bir jolu jaýdan saratanyp eken, ag jegdeçen Murza çöldün tordama gonun goltuktagan çal, poçta tüýününe göňüli şaýda ötkirgen. Gütüz alyndagy ulu giçü zymga gongon çabalekeydi zıp uçup orun boşatdy. Keliňiz ata. Ata, dem alyňyz. Narbay çal baş ýekegile tüz gözönöktü betde bastı. He, tüzlük tüňörbi? Goňur üni bölmedegi tynçlykdy jarıp, syra jaňryktady. Tagy süýleşgeni geldim. Jalgyz balany sagynyşyn bilgen bilet. Ününi eşitseň ele kança guwat, kanyet. Muny tüşkü çaýňarda soýup jegile. Şirin pelek. Silerge de watyp algam. Konun tuğra götörüp gözönökten ary uzatdy. Baýlanışçy kız mındaýdy gütken emes. Gulagyna şeýin gyzaryp taýsaldayt. Goýuňuz, rahmat. Wara bolmaňyz. Üýge alyp baryp nöwerleriňizge soýup beriňiz. Jese gözü satyp jeýiz. Jep jürgen gon. Al miň çiwilekdegini menen gelip ulu adamdyn golun tutgandy tura görbedi. Aga bolboy çal gögöret. He, sungany okatdy gaýtargan bolboýt. Karnyn bergeni täberik dep jeý bergile. Jaşsyňar, emne menen işiňer bar. Oşo purunzada jürgen ulumda goňgo şunday bir kuşlar deseňiz, tiýmeli. Silerde oşol jamanymdan kem görbeý. Al günü kaladagy ulu menen süýleşken Narbay çaldyn. O jakda goň darbyz geňirbi? Murza çöldün konu kem barawy. Kıymat bolsa bolar, puldun gözüne garabay barında toya jep alyş gerek dep bak etkeni baýlanışçy kızlarga şaşpay ugulup durdu. Bu ýak çöntegimde jürüpdir, zorga tapmadymby? Karma kızım, çoňra kagazga jazdyryp albasam, gol goňgo ilinbe galypdyr. Tumarday görüp, gerek uçurda gana kızga görsetip, kayra gatyp alçu iki eli kagazyn sundy. Munsuz o jakdagylaryň biz menen tük süýleşgileri jok, dep çal. Özünün sözüne özü razı. Uluňuzdun telefon numerini ansız dele bilem. Tegele goýuňuz. Baýlanışçy kız birinci jolu çaldy taň galtyryp, kagazga garabay zakaz bere getdi. Uzak süýleşesizmi? Hem murda ganda süýlersem oşonda ele bere ber. İşteki adamdyn golun garmagandy kim jakşy görsün. Namaz wagtysy da zyktap turat. Narbay çal bir baskanda urundukdagylar udurguy öýde turdu. Jaýlanışgandan keyin golundagy gagazga göz gıýgyn taştagan testerge ıktady. Mында ne dep jazypdyr? Balanın aýtganyň göňülge tüýüp kala albasa da, al alystagy uluna tandyk ekenine syýmyktan gasyp goýdy. Frunze 5-nji bölmege. Baýlanışçynın üni tüpsüz sanaga termelgen Narbay çaldyn oýun üzet. Kaýsynsyna kirem degende jan jagyna karbalastagan çaldy. Olturgandar jalap girişdi. Çetkesine, berki çetkesine giriňiz. Uşul göçük aýlanmagan bölmege girip alyp, tegeregen gaýsalaganyny aýtpa. Güňürt döngön bölmege gözleri üýür algança telefonda sypalap jürüp tabat. Baýlanışçy gyzy üýretgendeý tebeteýin janna goýup, telefondun tutkasyň kulak tuşuna garmayt.
Oşondo jüreginin lakıldagany gödөн boyun solkuldatyp jibergensiydi. Bul jolu da galada jumuşu çaçынан köp uulu bimal şıngırakty goldu garmagan şıltoodoy görüp trubkany taýsaldap jatyp aldy. Baylanıştyn arka uçunan içke ün bir aytkany miň aýtyp ünbezet. Frunze, Frunze, alo, bul Frunzebi? Oba, ugup jatabız, süýle beriňiz. Narbaev beken? Mamatkerim taktektik kızdın ünün darı tanıdı. Ha oba, Narbaev degen biz. Salamatsızbı? Nokat kanday? Taktektik kız gepke ança tartılbaydı. Demeydeki sözünü aytıp baylanıştan çıgat. Ataňyz mene süýleşiňiz. Mamatkerim oşondo gana bugünkü günkü juma ekenin, bassa tursa özü jönde oylogon atasyny estey, bir zamatda örüp çıgat. Baylanıştın arka uçunda yarım saat bir saat daima erte gelip uşu süýleşini zarıga gütken atasının kabajyk jüzü elestey gözleri kakanaktaydı. Atasının telefon garmaganın bir de jolu görelek. Anı taktektik kız üýretken emiş. Ata söz aytkan. Dağı bir güldürüp söz kılıp kalar gebi var ele. Uulu menen algaçkı süýleşkende, "Balam, o atasyňby? Bul men, ataňmyn. O ataňmyn deyip, Narbaýmyn." dep kıyıkıra veripdir pusurman. Hiç nese ugalbay gıjalat bolgonçal sırtka başbaga, "Kızım, tilpanyň ünde öýtko, öçürüp koýdyňar bu" deyt. Oçonda taktektik kız gelip, boğru edilgençe gülgön deyt. Görse atası telefondan süýleşýär jagyn kulagyna takap kıyıkıra veripdir. Mamatkerim aýlyga gelgen sayın, atası evin tap, sözüne taktektik kız jönde goşat. "Saga tilpan çalıp turçu kızga uşunday da girip koy. Goluňa gol, butuňa but bolgan ymany syk, ilberinki neme. Çağılayın geltirip uçuraşa getkeniň o. Jetini albay galat. Ha men bayağı juma sayın uulu mene süýleşçü bükürçi aldın uulu bolum de. Ayta ber, namys kılba. Belim bükürü eňkeyip basam. Qaryganda kişi awat bolat bile. Ataňda näsli namystan babalam. Oşo kızın dele mende atasy bardyr. Jakşylygyny köp gördüm. Oşent. Andan bir jerin gem kalbayt. Göňül degen bolat. Bary tabylat. Pirok göňül degen tabylbayt. Bir sapar seni suragan. Gezit çıgarat desem, kaýsyl gezitdi? Gezit göbemesmi degen. Uşelle gündesiler okup jürbeýsiňerbi depdirmin. Bizden akyl aga jetse gana ata ganat. Ata deyt bir günü daga. Hafta saýyn ele süýleşip ora bol boy, uluňyzdy kat jaz debeýsizbi? Kança puluňyz gorup atat deyt. Ha, kat jazganga çolosy bolbaýt okşaýt. Jazgan günde da any okup bergenge üýde bire bolsa eken. Özüm kat tanybaým. Telefon çalsam, ününü eşitem, çiralam. Belimde öýdelen görsüp kalat kızım, dep açygyny aýtdym. Andan jaşyrganda emnem bar. Oşondan beri gaýrylyp seni suraýlyk. Oşo Gülzat kızımdy gazeteňe çygara alasyňby? Çağlap gör, taty turgan kız. İşi jeňil emes. Günde aldyna kança adam gelip kança adam getet. Jakşylykka bar, jamandykka bar degen bar. He baryna üzülüp düşkön jarokkerligini aýt. Mamatkerimdin üýge gelgenden getkeni bat. Ayaka baram, beyaka jolgam deyt da, gündün gözü görnelekte turat. Narbaýçalga bari bir, kayra, köp maga alaksıba. Soňunda jürgen işiňdi ödük södük kılbay bütkör. Janymda bir gün bolasyňby, iki gün bolasyňby, sanaň tynç jürgende bolsun degen sözü oğuzdan düşbeýt. Uulu gelgen günü özgön görüşüne palı basat. Bu adaty Mamatkerimge ogo beter jagat. Ot boyunda köp turup, boru ıştalgan çaynekten çay içip, atasına öýrü komuzun şertirip, bek arslan menen sarınjy bököý dugat. Ýesi darty uşul gügüm çalgan sokma tamda ötken balalygyn göňülinden bir sydyryp aluu. Atasyny oýlaýt. Jalgyzlyga şerikdeş jürgen Narbaýçal bugün etegin basa bolturgan oluna jetini albay, göňül süýün üçin güýge aýlantyp töget. Ata deýimdisizbi? Birde telefonda gebin uşul söz menen başlarym bugün sezgen Mamatkerim uýalyp ketdi. Ha şükürçülük. O katym jaman emes el gatary. Atasy sabırdy gebinden jazbaýt. Haýlapa goňşy golaňçy. Ha tynçylyk. Bardyk öz derdi menen. Ötken getken girip awalmy surap turganda miň ese şükürçülük. Göňçe seni suraşat. Balaňyz 9-njy akynda atdyby. Gözden dalda jürgende kıylajyl boldy, aýakda deşip tükşümeldeşkenler de var. İşte batkanyň menen işleri jok. Çal sumsaya düşkende boldy. Ortaga söz düşböý, ata bala derdi sär tınymga gabyldy. Alysta jürgen menen iki oýunun biri bul jakda bolup,
Jegeni jegende bolboy gusalyka malynıp jürgen ulunun göňülerini açgysy geldi. He, hemde ündebeysiň sorgagym. Gursaň gantyp atat. Kaladan gele kalganda uşu surosuna ulu jırgap jatyp gülör ele. Şahardagy köp tamaktyň türüni aýtsa, suwuk dep çal birinde jaktyrçy emes. Puldan gantyp atasyň dep mıyıgынан gülüp goýçy. Ha şahar jerin bilebis, suwusundan öýde satyp içesiňer. Narbay çaldyn Mehmet Kerimge gapadar bolgon sebebi bar. Al uşuga çeyin atasынан baýlanışçy gyzdyn jön jaýyn bir de jolu surap goýbagany. Çok degende sizge kanat butak bolgan kız gaýerlik eken. Aty jöni kim dep goýsa, oğlunun jeli goroýby. He balada. Başına düşkende biler. Çöp çarınız ganda ata? Kışta kıynalbaysızbı? He mende gamtama bolba. El gatarı tüňelemin. Direktir bir teleşke makap ayat şürüp bergen. Martaban aşa versin dep patamdy bersem, şaharda iştegen oğlunuz jalgyz bolsa da tüdük çygypdyr. Anam unudan kim garşmyn dep göňülini alagdy gyla görbeňiz. Uqtu golundan işi düşet. Jok bolsa jetişinçe gaýrylyşyp durarbyz deyt. İş bilge atanın ulu da. Sözün gara. Halar ne işin göyle sağlay örbeňiz. Dep ulunun namusyna tigenin aýyldyk çal sezip kaldy. Oşul bergende şükürçülük ulum. Kim barat dersin ayaka? 3-4 qaraýkyny bagalbaýym ne bolupmyn. Ataňy dagy jakşy bilelekseň aşyna. Çaldar çogulup zapxozdun gırmanında maka başın gaýryp atabız. Başımız goşulganga garlyk esten çygyp jırgap kaldyk. Karudan ale guwat getele eken. He güz gelip bir jaktan toy göýgöndür. He eldi bereke gut basyp kim bolsun golundagysyn bergisi gelet eken. Çakırgan jerler tüdük ele. Katardan galbaýp. Eşegiň düşkür kaşaň. Görgen belen. He bozorgon bir mada emes bile. Ary gatdaý albayt. Kurup bütkende. Jakşysy çykpay jüret. Puldun gözüne garabaý turup satyp albasamby? Bayağı salgan pulundan çeti oýulbaý turat. Beliňiz norusu kanday? Dogdurlarga görünüp turasızbı? Mehmet Kerim üşkürüp goýdy. He görünmek tügül, süretindäki alışgan. Suwuk düşerde belimde jürgen doňuz kopkondan temirine jan girgensip, gozgalçy boldy. He uyup bastyrbaýt. Operasiýaga jatkylgan menen darmanyňyz jetebi deşip doktorlaryň özleri gümender. Göýrek basyp goýsam, belime biri minip algansy uğurdaşam. Demegem. Janatan beri ekönü sözün tыңşap oturgansıp, ortadan baýlanışçy goşulat. Sözüňerdi bütküle, wagtyň ara aýaktap kaldy. Çal çoçut. Hem ne deyt? Ata bizge aýtyp atat. Wagtymyz bütüp galypdyr. Jakşy galyňyz. Çal şaşat. Sözleri çaldy goýdy. He, jakşy bol balam. Jamanga goşulba. İçken nemelerden alys bol. Karangylap baspa. Geç girdi, üýde işiňde işdep otur. Baýlanış bölümünden çygyp tepki çyldy birinci gawatga düşürdi Narbay çal. Çalgy menen çapkanday kaptalından jygylsa bolabı? Beýrek tuşundan öýde boluk etip gözünden ot çagyldy da gadam şiltey albaý orundan çöktü. Gözleri jaldyryp kınkıstaýt. Gozgulsa ele gabyrga aldyndagy doňuz gopkondun temiri kısa çengelde öçüдөй bılk etmeýt. Janday salıp, ekinci gawatga göterilgöndörдүн aly güçü getkenin bilip duruşup üýünden alys çykkandaryň goýuşpaýt deşkenin ugup kalıp jatdy. Gülzat tepkişte jan başlagan çaldy görgende gıýkyryp jüberdi. Ata, sizge ne boldy? Tabyňyz aýyp durapy? Kary ündebeyt. Gözleri ele jaldyraýt. Gep aýtdy degiçe kaptanyndagy jelmogoz janyn çyrkyratyp, çengelge alçuday okşorlar. Haly suzap ketkenimde gana. Alsyrak çygyp alganda garmasam ne? Çyraksynyp jürgen janym kızlarga uýat ele boldum. Jaş balada emgektep. Ah, jan degendi şirindigin gara. Jan arakdele ajaýyp tartylgan tegerekden bir zamatda kunar uçup getkeniň gara. Tez jardam gelgende Gülzat kızlary menen makuldaşyp, Narbay çaldy oorukanaga jetkirip, hemne bolat kantet baryň görüp gelem dep çeşdi. Wraç gelgende çaldyň gözündägi boz tuman sal tarap, jüdüne kan jügürgenside. He çoň arıştap aldym akşaýt. Karyganda gaýdaşaşam deseň, anın üstüne böýrek tuşumda göterip jürgen temirim bar ele. Göp süýlebeňiz. Halatjan ayal kol uçu menen çaldyn koltuğun basıp görüp jatdy. Oğurganda aýtyňyz. Kızım, oğru meski. Gez garma besimde odarat. Hazır tüzükmen. Jakşylap oňolguça oğurganada bolasyz. He, oşa baldysaňdy goý balam. Eşigi maç jylaňaç. Karaý turgan eşkimin jok. Mal sadym bar. Çaçılıp kalat.
Hoppa musulman adam özünün kандай balda ekenini esinden çıkıp malını aytkanın. Kana asta öýde turuňuz. Ugup atasızbı? Ayal koltuğundan jölöy berdi. Ha eşitbey anan tegele koygulaçy meni. Gülzat, daha kişine otursam attay turup basıp ketem. Bu elini sağa ömürü jatyp görgen jan emesmin. Hem maga bozboýt. Gülzat ortaga düştü. Çaldyň göňül gyjalatyny sezip kıya albady. Eski uğur bolsa saldan keyin tınıp keter, men janda bolam. Üýge barganybız tüzük bolar. Siz emne gyzy bolasysby? Wraç ayal Gülzatdy emi görgönsiп synaky garady. Owa aytaryny aytyp alyp, jalgan sözü betini duuldatyp kulagyna öte çykdy. Çal Gülzatdyň kuşagyna jygylyp düşpesem eken degendey çevelenip, tepkişlerge darmany gaçkan ayaktaryn etiyat koyup ıldylayt. Avtobus ayıldan surulup, ozoňdoý ör tartkan joldan jaňy çygyp, göw alyp ıldy jortup jönögende Narbay çal gozgoldy. "Ha, şopur balam, uşunda toktap koy, düşüp kalaly" degende avtobusdagy çoň geçүү tuş-tuştan çykdy. "Eşiginiň aldyna toktatmaý adatyň gaçan galtyrar eken bu kişi?" "Hökümetdiň maşinesini özünükinde görät." "Köpçülüke goşulyp, dükende ozdan düşüp kalbaýby? Astan asyna gelgende maşinanyň başyna giyip gıýkyrbaý." Şoför jigit akyldylyk kıldy. Emi gönüp kaltyrgan tebis. Koýgla, sizleriň da eň ýerde sakal bitip gary barysyňar. Oşonda 10 metriň çakyrymda görnät. Aga gülüp bolboýt. Narbay awa, bularga kulak salbaý düşeberiňiz. Çaldyň urugan jeri gaýrasyzdap çykdy. Emeleki akaratçylarga ündegen jok. Bolbosa gaýrly waççy eko sözü daýar ele. Sen dagy böýrek tuşuňa 42-nji ýyldyň askölkösüni salyp jürseň, meniň aldymda ökmetiň maşinesi tursa, kudu töşöňdüň gana üstüne gumalatyp salyp jüre beretelem. Demek, gireberişde çunu göýtüp oturgan symbatly jigitke. "Gülzat balam, kana jol başla, düşölik" dedi şagysyna düşken kary. Jarmy şifer menen jabylgan, jaýpaktam 6 göçönün bütken jerin bildirip okçun turat. Gülzat eski gulagysyny kazandyň aldynan açkyşdy tapdy. Kary üýtiriçilikke tyň eken. Idiş ayaktarynyň aldyna jaňy gazetalar töşölüp, üý içi tukumday aktalgan. 100-nji elektr lampasy bölmeniň tag ortasynda salaňdaýt. Juurgan töşök jyýylgan törde örük komuzynyň gatarynda ilingen alkakka çoňoýtulgan tüstü süret Gülzatdyň göňülin burdy. Paxtaly jolugun arçyna salyngan, yüzünde aliqarlykdan şiimi jok çyraýly ayal menen maňdaýynda bir tutam göküle serbegen Tınç Okean flotu degen жазусу бар. Suuçuldardyň baş kimin çekesine gıýşaýta gondurgan testiyer bala jaňy memanga ızatdy tigilet. Bul Çaldyň Frunzedegi oğlu. Alemi karegine oy tundurgan ayal bolsa, üýesiniň marhum baýbiçesi ekenin bolgody. Narbay çal gelgenden buyaga tınbady. Oğrusu baýly esten çykkan. Gülzatdyň 2-3 jolku eskerüsine kulak kakkan jok. Bara-bara eýin jatkan goro jandandy. Jojo erjitken tok, kazygy menen jibin süýregen kaşka torpak goro için gezip jürdi. Çarkar içinden eşe günün basbayt. Kaydan jaydan payda boldu. Adamyşyk Gülzatdyň butlaryna orolup, aýçun nersesi barday ulam tegerenet. Eski tandyryň aldyndan boyun gerip, ýesiniň gelgenin bilgen şalpan kulak sary mäşke suruldy. Jan gelgen adamga tüsünürüp, aýwanyň aldyndan getbeyt. Alar Gülzatga adyr-adyr süýlep jüberişçidoý tuýulat. Gülzat oçoktun gülün tazalap, tezek qalap ot çaktı. Aýwanyň aldyna suw sep, mezildete şıpırıp çykkança abdestedegi su atıp qaynap çykdy. Çay demdedi. Narbay çal menen Gülzat jygaç törüde çayga olturuşkanda, gündüň kızgılt nuru altın gazykdyň şiş çokusun çaldı. Gülzatdyň sözün başyby ukkan çal aga suktanyp da oturdu. Gez-gezi menen sözün suro bergenden başlap, birok aga jop kütböy gebin ulantat. Bu ýaka birinji gelişiňde ha? Tak tektikler bizge taga bolat. Buzar uçardan uçurassak, kanday toluktar, kaçan mal alıp düşösüňer deşip galat. Bu ýakdan çöw mal üçin maýyle. Biz alıp düşken maldy bazarda 1 minutga turguzbaýt. Gülzat gepke kulak töşegende bolgan menen oyu eki anja. Üýdegiler emne dep kalışdy. Kalp soýgu joruşup, erteň geçeň jarlyp getişer beken. Köresin. Sarka avtobus menen apam tüzele işlegen jerime gelet. Bolganda aytam da. Alar mına o Çaldyň ordunda bolsa gantışer ele. Geçүү inesini estedi. Gorup jürgen kızın ardy biri ala kaçtı. Ajep boldu. Toýdun daýardygyny göre bergile. Anan gaýda getdi desiňer dep, oyunçyny bir nerse dese,
araň jürgen nemeler tüp götere topolonga düşbes beken. Uluňuz kийинки sapar kaçan geldile? Dep koyup Gülzat karnın yüzüne tik bagalbay, bütkün boyun jyly ilep kaptady. Kelip ketkenine bugün Narbayçal gözlerini jumdu da oşol gündü akılga salıp taktap jatkan öňdü. He bugün tura 2 kem 90 gün bolat. 3 ayga getipdir go. Toba köz irmemge toktoy 3 ay degeniň zuwy ötüpdir ha. Gün kıskardı. Bir demge ündebey kalatda çoçuganda ile keçe günü koňuşum artykdan 3-nji klasda okugan uulu gelipdir. Muna öyle tumşuğu görünüp turgan üyde turuşat. Jağjağındap sözünün baş ayağı jok. Mehmet Kerim makamı gördük. Televizorga çıktı. Bizden ayıljana çaldar jönde göp tüyledi. Sulayman Kul İşenbay, Botovay, tavaldı avalarda veterandar dedi. Siz jönde unçukkan jok. Atamda görüp oturgan, özünün atasına aytpagany ras boldu. Al kişini ansız dele jakşı bilebiz deyt. Sizdin medalyňyz bar emes bele. Oşonu aytat eken dep, eki gözü tört boldu dep bozorot. He, içim açtı. Jok, bu alanın ağası jönde eki söz tavalbagan demes. Hayli jönde bayanlygyp, ıraňyn televizordan bir görüp kalbaganyma kede özümçe olturganda geyi berem. Gülzat sürettir jönde bilip durup turagandan tartındı. Geçki iňir goýulanyp, jygaş törünün töründe gölökösün arbaňdatgan çal şireli söýleydi. Balam, te toqlardan birini tutuşup ber. Üýümde ayda jylda gelbegen aziz mehmanım bar. Kuttu üýden gur çykpaýdy. Şorpa bolsa da içip ket. Näsibiň bilet, bugün bul jerdesin, erten gaýaktasyň. Owkatga bar bolmaň zata. Çay içmedikmi? Kowraşyp olturganga gelbeyt. Mehman dost kary söz berbeyt. Toğuktor örük şaktarına gongongo gönüp, geçkisin bağ içinde tüneşet eken. Narbayçal enkeye kalıp, jırtık gözün açıp jumup merçemdüsün izdegensit. He, karlyk elden murda gözdün kurşun alat eken. Aksağı var ile tubay kalgan. Semiz, çılkıldagan ile may. Sağa buyurgan eken, gözün kurç. Karasan, çetirek komay goncele. Asta basıp, tüz şiraktan al. Şamaralaş boktu da görbeyt. Gülzat'tın gülküsü kıstadı. Piyalasına enkeymiş bolup, tişine bastı. Tamak jegenden giyin da süýleşip uzak oturuştu. Kaladağı uulu gelgendey, Narbayçaldın göngül işteyi bugünküдөй açılbas. Erteň tüşden giyin almalyga jönep, dedi al, piyalasındağı çaydı şıpkay uğurdap. Ve ayakta Jembek degen tagabız bar. Üyü kudu kömürgendin özündey. Kömür teret. Topuday kalıp, har jerge üye öret. Gelgen getken tüzügele çoğultup satat. Ança pul düşöt, geçine içet. İçse da kolunda berekesi var, üyge gayrımdı neme. Balalı, ayalı 2-3 yerden çıkıp, uşuğa toktop, takımı gana udası menen kızday, udun ulday törttü tudu. Tagabızdın bağı geç açılıp yemi baldarı jaş. Maga jylda gömür üyüp bergen da goşu. Göz şamesi tarzak geçtim bu amın basat. Bul üymök 2 jarym, monusu 3 tonna desele talaşıp mazesini alba. Aytkanday çıgat. Kılgan işi oşu olup kaldı da. Ayalı balaluda emes, zıkımdığını ayta görbe. Tagamın koluna zıgır tıyın karmatbaydı. Bu olsa şıpıra şakşak alıp tınat. Sarlap durup bilgizbey koktu etektep, gömür üymöktördi eseptep gelet da, beşara tagamdı jakalap, geçe günü 3 üymök satıpsız pulu ayakta dep, kaktabay kanını alat dura. Oşondoydan saktasın balam. İçkeni, irim jegeni jelim bolgon adam kızılga emerilbey anan, göngülün götörgön dine koyun balkıtkan oşol bolsa, aga kızıldan artık emne jakın. Bara kalganda göp oturalbayın müýünde. Kayıtkı jaşaşam. Ayalı özünden özü kağınıp silkinip, karmagan nersesin kağıştırgan götet. Üyüne girgen adamdı düşmanday görgen adamdı birinci görüşüm. 2 çaykam çay kuysa da, jadıragan açık maday menen otursa, jaş kozunun şorposunu içkendey bolasun go. Ötken jol barganda, kömürüm kantıp atat dedim. Tagam suruma baş götürbeyt. Dadım dağını jiber tiktegen ayalının zardı gözlerini sezip durdum. Bolot dep tim boldu. Uzatıp çıkkanda jarıldı. Janagının gözünce tilim baylanıp kalat. Çaң jutup kan tükürüp jürüp har jerden çoğultkan gömürüňdi bekergele karmata beresinmi dep kişi getkenden keyin janыңdy soruýt. Gömürüňiz daýar jen. Maşina taap geliberiňiz.
Aga çamaňyz jetpese özüm uny atap jükdep berip jüberem. Tanyş şopurlar var. Jol giresi dep goluna 5-10 soň berip goýsaňyz boldy degende çyday albadym. Taga, täjeňe menen otuňar güýçgü de emes. Biriňdin sözüň biriň jakbaýt. Debal göňüli jok gol şiltey, kırlary sögülüp saraýagan kagazy başbakkan täjik topusynyň jelkesine jyldyryp goýdy. Eski gasalda. Bu jokda da turmuşum gyldyrap tüzügele. Beşeneň tüşkürdüm beşenesin garaňyz. Gözden uçkan näristelerdi çuurtup, tuup bergende töme götörgüdey bolup, bu dünýege batpay jürdüm. Gaýsy birini aýtasyz, baryp gelip ele özüme özüm ırazy. Karşımda baldarym tursa, kim karşımda bilinbeyt. Apasyna tarynga menen anan aýyndarymdyň gyýal jorguna жазылып ketem. Bu dünýede oşular üçin yaşap oşular üçin gün ötkörüp galat okşaýsyň. Koştoşorda gömürniň kılosy singen golunda 5 somduk pulu jüret. Handaý jok ele. Muny çol gerek kılıp getiňiz jen. Menet menen tabylgan dese bolaba? Goý Jembek, men ırazy. Kur emesmin. Pensiýam menen gelgem dep jakyn jolatmadym. Bolboý jarmaşat. Jolga jakşy alyp goýuňuz. Bolbosa magazinge girip içip alam da üýge baryp bayagyny nesesin çygaram dep tişdenip alypdyr. Bir-birine ıntılıp, oğuzlarından ağıt girip kögüt çıkkan atenesinin ortasında ürpeyip, ağrı-beri japırılgan baldardy esti albay goýgonga bolbody. Oşondoy bir-birine ılığı jok üý bileden saktasın. Beýigine baldardyn ele şor. Jer göz bolup, bir öge tike garap oýundagysyny aýta albagandan ötken azap barby. Erteň almalyga gömürge jönäýim. Gülzat koroz çakır elekte turdu. Sırtka çıkkanda Narbaý çal bululanyp, muzdak suga darat alıp jürgen. Doşu tankı jymjytdykdy jarıp şankıda. Jakşy jatyp jaý turdyň bu kızım. Çal gördübü görmedibü Gülzat baş ýekedi. Mınday bolup kabar ugaryn Narbaý çal gütken emes. Jumadan çygyp Gülzatga uçurap kaladagy ulundan gabar eşitmekке baýlanyş bölümine baş bakkan. Gödönöke baş salyp, içkeriden tanış adamın uçurat albady. Gülzat işke geldi öyle, dedi boş orunga baş jaňsap, sumsaýgan çal. Dalysyn salyp, kaýakadyr jogap berip jatkan iki kızdan biri burulup, çaldy görgende iýmene düşdi. Geliňiz, Gülzatdyň bugün taby jok. Çoňdordan jogap turap üýüne getdi. Sizdi gelse, süýünçi suragla degen. Süýünçüsini berbeseňiz aýtpaýbys. Arka gaşyna osma goýgan tatar kızda moýun burup çaldın süýünçüsünden gabary barday tınşagy çyn şıpırıp manili turdu. Çaldın oyun düpöýül kılgan Gülzatdyň awaly boldy. Gülzatdyň tawaýynyp getdi deýsiňerbi? Tynçylyk elebi? Daýynyň açyk aýtgylaçy, boldy balamay. Jalgyz uyu gezүүден gaýtpay 2-3 gün jogolgonda da mınçalyk geýgen emes. Başı orup, iki kız bir-birin kıygaç tikleşip kaldı. Şakynasy bar, oşony sygarmap. Şakynasy bolsa, adi eski oru. Erteň ele tak sekirip gedet. Süýünçüňer munaka kızlarym. Kabaryň ardugaýynç. Narbaý çaldyn salasynda uýpalangan 3 somduk jürgen. Jok, sizdi tamaşalap, kant edegen dese, sizden süýünç alyp emne. Geçe oğluňuz süýleşipdir. Gelmeý bolupdyr. Bir jolu işinen boşap. Haýymde sygraňy suktun. Tynçylyk beken, işden boşaýym degen sözdü oğluna alyp emes. Bir hadise bolgonga. Kızlar astırtan bir-birine tikleşip, zakaz kagazlaryny sungan klientleriniň gözünçe eňkeýe galyp kıtkylyk taşat. Geýgendi goýup toýga gamylga görüňiz. Kaşyna osma goýgan kız şankyldaýt. Oğluňuzy gelin alyp gelmek bolupdyr. Oşo tarapdan bolat imiş. Institutda bütüpdir. Erteňkige samolotga bilet alyşdyr. Tüşke jetpey goşto bolabys. Kabar erterek jetse Orozaly taganyň jigülüsi menen aeroportga gelip tursun dep Gülzat menen süýleşipdir. Narbaý çal çıpıldap çykkan çekesin jeňi menen sürtüp kuwanyşga balkyt. Naýyndar dese, munuň ar başga gep. Uşundaýda süýünbesem gaçan süýünem, toýga daýar turgula. Özüm gelip çakyryp getem. Al iki atlagan jerin bir attap poşta tüýünden çykdy. Jeletkesinden etek jeňe tuş geldi uçat. Beşenesine jalgan jyldyzyny tapgan eken. Karıgan çagymda golumdy uzartat eken. Utur ele tüşüme girip turup algan. Oýu tilegi jakşy dese. Bükür beli tüzelip basbay ele kalygy uçup kalgansydy özünçe. Bazar uçarda görüp tanıp kalgandar jorgolagan garnyň başgaça basygyn emnege joruşaryn bilbey soňundan uzata garaşat. Bu gabardy Gülzatdyň ozundan eşitsem gana. Ugup süýündü eken. Karap gana turgula. Toýdy özü başgarat. Karyndaşy da. Je Gülzatym giçүү eken. Şok ekwetem gurak dölega.
Esin menen түшkür, uşuga çeyin jaşyn bir surap goýupmyn. Özleri tawşyp alışar. Bu atamdy berem. Ve handan bölek hemden bar. Iki atta çüjerin bir attap çal, avtostansiyaga şaşat. Oşol çende bizge tanış tak tektik kız, üy bülösün taň galtyryp, çırak güýgüzbey, üy burçunda ün sözsüz oturgan. Çıgarmanın ayağı. Angemenin avtoru Abdelhamit Matisakov. Okugan, ün goştup audiolaştırgan Ernest Kıyaz.